Bäşinji jelese Oweýsi Karani rahmetullahi aleýhiň ýaşaýşynyň dessany. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Oweýsi Karani rahmetullahi aleýh tabiilerden. Sahabalary gören adam. Pygamber aleyhissalamy gören adama sahaba diýilýär. Sahabaň görenlere tabi'i diýilýär. Tabiiler görenlere tebe tabiin diýilýär. Ähli sünnetde şol awwalky 300-nji ýyl diýanatda, imanda, tagwada, etigatda, ahlakda Ynam edilýän jamaat şola. Awalky 300 ýylyň içinde-de ýok-ýok jamaatlar döräpdir içlerinde. Hawaryş döräpdir Hezreti Aliň wagtynda. Ondan öňçe Hezreti Siddigiň wagtynda murtetler döreýär. Bu däki awalky 300 ýyl diýanatda ummata bir görelde olgu diýeňde şu 300 ýylyň içinde hiç bir yhtylaf bolmadyk bolsun. Ýok. Şu 300 ýylyň içinde-de ýok-ýok zatlar döräpdir, ýöne bir jemaat şolaň içinden saýlanyp, ähli sünnet wel jemaat bolup gaýdypdyrlar. Owlakam bir hoşluk bar şu arada. Ki şu dört mezhep bar-da, Hanefi mezhep, Maliki mezhep, Şafii mezhep, Hanbeli mezhep, dördüjigi-de şol Haýrul Kurunyň içinde. Şu Pygamber Hudaý salamyň täýid eden ähli sünnetiniň içinde şola. We ýene bir hoşluk bar, ähli sünnetde akydada üç däne ulakan alym tanylýar. Biri Imam Tahawi rahmetullahi aleyh. Biri Ebul Hasan Eş'ari rahmetullahi aleyh. Biri Imam Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi aleyh. Bulaň üçüjigi-de bular-da şu Haýrul Kurunyň adamsy. Ýani şu 300 ýylyň içinde ýani halaldan, haramdan, etigatdan, ahlakdan näme bolsa ähli sünnetiň bir pugta ýeri şu taýy. Eger sen ki bu gün kun Nagadarlar bar şu iddiaýy Kuran sünnet Kuran sünnet Kuran sünnete görä bolmaly diýip Ebul Hasan Eşeri rahmetullahi aleyh bilen Ebu Mesud Maturidi rahimehullahyň keplerini düşünişmäni şolara dil ýetirip berdi. Arada men birine gürrüňdeş boldum. Sen näme şynahtyň bar şolaryň üstünde diýende, ol bagy o şahasyndan tanyjak bolýar, kökünden tanymaly sen bagy tanyjak bolsaň, näporun bag? Bärdäki men sofy diýip berelle, bärdäki men maturidi diýip berelle, bärdäki men eşeri diýip berelle, häki bedgatyla öwlüýalar çagyryp beren, bir zat edip beren, o şolary görüp hyýal etýärkä şol Ebu Mensur Maturidi rahmetullah şo aňyrda-da şomyka diýýärdi. Men sen diýdim, sen-ä diýdim şahany tutup diýdim, bagy düýbüni üzüp otyň diýdim. Bir bir bagyň şahasyndan hamana şo bir Hanefi mezhep. Biz-de her gaýsymyzda şoň bir şahasy. Hop, gelipdir, amma Allahym bir zatda ýalňyşypdyr, aha-da Hanefi mezhep. Hop, bu delil bolmaýar ki, Hanefi mezhepde ýalňyş bar bolsa. Hosam, şolar ulakam bir hoşlukda, ýagny olaň aýdan keplerini düşünişmäni şolara ters gidip bereli-de gynansak-da bar ýagny. Halyňky üç ymamyň agydasy Ähli sünnet wal jemaat boýunça üçüsi-de gabyle kabul. Indi Owsi Kaýry rahmetullahi aleýhiň şu mulagaty Siddik bilen boldy, bagyşlaň Faruk bilen boldy, Hazreti Ali Murtada bilen boldy, pygamberiň oňa donuny berdiler, gürrüň etdi, doga etdi, otaram ola-da ýene gürrüň edip gaýtdylar, ýolda Haram ben Haýýan diýen adam bilen bir Haram ben Haýýan hamana şoň gözläp, öz sataşyp, nagadar gürrüňde boldy. Indi ahyr Harem bin Haýýan rahmetullahi aleyh bilen hoşlaşjak bolýar. Ol bir muddat doga edip diýýär, ýa Harem bin Haýýan diýipdir. Mundan beýläk men-de seni görmerin, sen-de meni görmersiň diýipdir. Sen-de meni dogada ýatla, men-de seni dogada ýatlaryn. Sen o ýoldan git, men-de bu ýoldan gitjek diýdi. Bir-birini görmeýär diýipdir. Şo näme diýip, ady çykygly. Oýs Karany rahmetullahi ady çykygly, milletiň aly meşhur bolugly. Bu-da o zatlardan söýenak, ýekelige gaçýar. Ýekelige gaçýar. Odam bir az wagt ýene şöyle boljak boldum, goýmady diýýär. Git diýdi diýýär. Özi aglaman durdy diýýär, men de diýýär, aglaman durdum diýýär. Gözläp durdum diýýär. Şonda bir köçä girdi diýýär. Ondan soňam habarym bolmady diýýär-de. Nirä gidendigini bilmedim diýýär. Ýöne şo gün bilen gürleşip bolanda bişter Hazreti Omar razyýallahu anhu bilen Hazreti Ali Murtazadan kän gürrüň etdi diýýär. Şolar şeý diýdi, şeý diýdi diýip diýýär. Şolardan kän gürrüň etdiler. Şu tesbijiňiz salyň jübüňize, hawasyny pert bolýar. Gürrüň berip duha beter gürrüň berip durana gulak asyň. Soram Rabi Hatim rahimehullah diýýär, bi men gitdim Oweýsi görmäne diýýär. Ala daň bilen barypdyr mesjidine. Osam, eý, ertir namazdan soňra ine adamda gider, görerin, sataşaryn diýdim diýýär. Ertir namazdan soňra gymyldaman jaýynda otyr diýýär. Osam guşluk boldy diýýär, eşrak wagt boldy diýýär, eşrak namaz okaýdy diýýär. Eý, inäne kim tökeder? Ýok, gidip otyr diýýär namaz bilen. Eý, inäne kim öýlän, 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 öýleden soňra görüp bolmarka. Oň öýleden soňram diýýär. Otyr diýýär, çykanak diýýär mesjitden. Ta Ikindi. Ikinden soňra boşaşar, agşam. Agşamdan soňra bolsa ýassy. Ýassydan soňra boşar, ta daň atyn. Üç gün şu jüre diýýär. Iýme-de ýok, içme-de ýok, hiç zat-da ýok diýýär. Ozam dördünji gije diýýär, bu-da şu tada halyny. Gara şo bir wagt gördi, şo bilen mulagat etjek. Dördünji gije diýýär, gulak berdim, näme diýip aýtýar, ukusy gelýär bolmaly-da. Onam şonda Hudaý Taala Ýa Rabbi Alla men saňa sygynýan şu kän iýen garyndan ajygypdyr da indi. Ukusy gelýän gözden diýip aýtýar diýýär. Hom men şony görüp diýýär, aý maňa şu boljak mundan izafa zat gerekkä diýdim diýýär. Muňa näme diýýärler keramat diýilýär. Bi her kimiň başarjak zady däl. Bi her kimiň başarjak zady däl. Şo tamana Mojize diýilýärdi, mojize. Mojize diýen Hudaý Taala pygamberlerine täýitden çürim berýär. Allah Taala bir adam iberýär pygamberim ben diýip, men pygamberim diýip, Hudaý Taala täýidinden çürim adamlaryň arasynda belli bir alamat şoňa berýär. Ozam şu alamat pygamberleriň elinde de, ygtyýary de. Keramat diýen şu suratynda Allah Taala bir has bendeleriniň täýidinden çürim iliň arasynda tanylsyn diýip şolary berýär. O-da eýni mojize akyldan Göňde bir zat, keramat-da akyldan göňde bir zat. Ýani Pygamber Hudaýdan şo barmaklaryndan suw çykypdyr, palança adam ganýar. Akyldan göňde bir zat-da, näçe bolýar. Akyldan göňde bir zat. Keramat-da şeýle. Onam sen şu wagt inen eken Imam Azam rahmetullahi aleyh hakynda biz okaýarsa, bir gijede Kuran hatm etýärmiş diýýär. Oňa näjire? Näjilik ýok, olar atdy, bärki adamlar ýalak-da, keramat şolara bolýar, wagt az wagt şolara bar ahym, kän bolup Hudaý Taala şolara bar bereket berýär diýýär. Bärki adamlaryň başarjak zat däl ol. Bir gün şi gaýry mukallitleriň biri bilen şägirtleriň biri aýtdy dagany. Gaýry mukallitleriň biri bilen kim medrese ýördi oty. Soň medrese tap takyr boldy ki, gürrüň etdim diýýär-de, şeýle şeýle şi ýa Hazreti Dawud aleyhisselam hakynda aýtýarlar. Kişi Zebury az wagtda bir at münjek bolanda eýerlemeli ony. Eýerläp kalan şu aşagyny daňýança Zebur kän zatda şony okyp bolýar diýip aýtýar. Aý boljak zat däl diýdi diýýär. Munda ussat şo Seýit Buharyda bar diýdim diýýär. Hä şeýlemi diýdi. Evet, ýani bir inkar etýärler da. Hop Seýit Buharyň bar hadisi. Hazreti Dawud aleyhisselam Kitab-ı Zebury nagadyr wagt okýarmyşdyk, atyň üstüne eýer oklaýaň, aşagyndan şakgy daňmaly boldy. Şu az wagtda Zebur okyp bolýar. Kän zat bar Zebur diýip duran zatlary. Şoňa şu az wagt bereket berilýär. Ymam Azam rahmetullahi hakynda biz hamana şo baryp okaýas, bir gijäň içinde boljak zatmy? Oň denaňsy ýok, oň palany ýok, oň gaýgat bireli-de bar. O şola şo şol adamlaňky. Her bir adam o jüre başarmaýar ýani. Şony düşündim. E men şuny gördüm boldy diýdim diýdi. Oweýs rahmetullahi aleý ýaňky Hatimiň gurunda, Rebi Hatimiň gurunda baryp nesihat aljak bolupdyr, şoň şu ybadatyny gördüm maňa boldy diýdi. Gijelerini ybadat edende Bu gije hadihi leýletul kyýam fakat dik durup Kuran okaýan ha. Hom ahyrda ýeňiljek ruku edip iki reketini töketýän bolanda. Ýene bir gije hadi leýletul ruku fakat rukuda dur diýýär. Ahyr daň atmaka iki reketini töketýär diýýär ýeňiljek. Hadi leýletul sujud ýene bir gije. Oňam muňa diýipdirler, näpul tagat tapýan diýipdirler-de. Şo rukuda duň, şo seždede diýipdir. O-da diýipdir, men siz Sübhan Rabbiyel Ala diýençäm daň atýar diýipdir. Men şu üç sefer aýtýan diýipdir, gaty sünnet bolsun diýip diýipdir, bilýäňmi? O ne biçiram rol ruku, rol sejdede, onda şu asmanlaryň perişdeleri bar, nagadar rukuda, nagadar sejdede, nagadar kyýamda, nagadar kuwwatda-da şolaňka gara ybadat etjek bolýan. Men Subhan Rabbil Ala diýençäm daň atýar diýipdir-de. Ola başga bir älemde-de. Ola başga bir älemde ýani. Fark etýär. Ýani özüňe mesal durmaly däl-de. Ýani şir ýazýanda sen şu süýt. Ýolbarsyň da ady bir ady şir-da. O şir bilen bir şir fark etýär. O suw akýanda-da farsyda şir diýýärler-dä bilýäňmi? Ýöne ýazmada şir ki, emma o başga bir zat, o başga bir zat. Ola-da adam, biz-de adam, ýöne kän parh etýär ýöne. Olaň Allah diýmesi bilen biziň Allah diýmekligimiz kän parh bar ýöne. Soruldy diýýär otam huzu, huşu barda namazda. Huzu diýenleri zahyry seň endamyň zadyň aram Her haýsy jaýynda bolmaklyga diýilýär. Huşu diýip kalby halata diýilýär-de. Ýürek ýagdaý Allah Taala bilen munajat edip, namazdan gafyl däl, has huzur bilen okymaklyk. Hem namazyň daşyny dogurlamak, hem namazyň içini dogurlamaklyk. Huzu we huşu diýilýär. Otam şondan huşudan soraldy diýýär. Namazda huşu näçe, onda gapdalynda nede-de bolsa habar bolmaly däl diýipdir diýýär. Şijire namaza ünsüni berýän adamlar bar. Mowlana Muhammed Ömer Sarbazi rahmetullahi aleý şony emel etme bolýarlar. Otam bihuş etjek bolupdyr. Men bihuş etip bermän diýipdir diýýär. Ony men zikr etmän durýan, siz emel edäň diýipdir. Ony zikr etdi, emel etdirdi. Imany kesýär, zat ýaly habary ýok ýa. Şijire adamlar bar ýa. Hawa. Otam ýagdaý näce diýipdirler bir gün. Ýagdaý näce boldy diýipdir. Daň atýaň, agşama barjaň boldy diýipdir. Agşam bolýar, daňa çykjaň boldy diýipdir. Näme, ýagdaý boljak madam diýipdir. Ýani şu ýere bir ýani ýürege düşmeklik bar-da bu zatlaryň bilýäň. Şu waga çynda şeýle-de. Bir gün äşi daň gijä ýetmer. Ýa bir gün gije daňa ýetmer. Hulasa biziň-de başymyzda bar. Ýöne ýürege düşmedi gürrüň bar şu zadyň. Iş näzir diýdiler diýe. Onda diýdi, ýol uzak, Teýýarlykda az diýip aýtdy. Onsoň haram aýtdy, eger Hudaý Taala ybadat etseň diýipdir. Asman ýer doldy-da Hudaý Taala ybadat edäge diýipdir. Ta Hudaýa ynamyň bolmasa, Hudaý seni kabul etmer diýdi. Ony Hudaýa kabul etmeli, Hudaýa ynamyň bolmasa, ynamyň bolma näme diýipdir o maňa. Onda Hudaý Taala saňa beren towfygy bar, namaza gelýäň, metjide gelýäň, zikr etýäň, sakgal goýup dursaň, hijap raýat etýäň. Şuňa gaýgysyz bolma diýipdir, ýa Hudaý menden kabul eder diýip. O bargynar etmeli zatlaň bar başga, olardan-da gaýgysyz bolma diýipdir-da. Ýagny edip gorkmaklyk. Sahabalaň diýanatda bir sypaty şi. Sahabalaň ulakan gaýgysy şimişdik, men munafyk bolamaýyn, gorkusy bar şonuň. Gorkusy bar adam digi tekepbur olmaýar-da. Ýalanyň yzynda de, töhmetiň yzynda de, mal iýmäň yzynda de, hyýanatyň yzynda de. Başga kişä duşmeniti ýok, bilýäňmi? Gorkup gezmeklik. Şon Kuran şaýat ki mustajabat dawa alym sahabe keşfi keramet gumrah bolupdyr. Watlu aleýhim neba'ellezî âteynâhu âyâtinâ fenselaka minhâ feetba'ahu'ş-şeytan fekâne minel gâwîn. Kimiň gürrüňi? Bel'em bin Baura alym. Şo zamanyň alymy, mustajabat dawaty, sahabe keşfi keramat gumrah bolupdyr. Näme üçin gumrah bolupdyr? Ittibaý hawa hawes etdi diýýär Hudaý Taala. Watlu aleýhim oky şolara neba'ellezî ol bir adamyň habaryny ki âteýnâhu âyâtinâ biz oňa nyşanylarymyzy berdik. Fenselaka minhâ berlen ylymdan, dinden, diýanatdan çykyp fekâne minel gâwîn gumrahlardan boldy diýýär. Welew şi'nâ lerefe'nâhu bihâ welakinnehu ahlada ilel ard wettebe'a hewâh diýýär. Hawasyna taby boldy diýýär. Hawa näme bolýar? Hawa diýenleri ine bir hawa bolsa arkanda ösüp dur-da. Daşyndan ýel ösýär, hawa diýilýär farsyda. Bir hawa bar seň içiňden ýel, hawa diýenleri ýel. Içiňden gelýär ýel. Näme ýel o? Şerigata ters ýel ösýär içiňden. Gözletjek saňa. Şerigata ters iýdirjek, şerigata ters baýytjak, şerigata ters tefrihe gitdirjek, şerigata ters gözletjek, şerigata ters gürletjek. Şerigata ters bar hem hulasa kepletjek. Ittibau haba hebes adamy gumrah etýär. Kimiň öňünde durmaly? Nefsiň öňünde durmaly. Nirede? Içiňde. Duşman gerekmi? Hawa, içiňde duşman bar. Dawud aleyhissalatu vesselam bolsa Hudaý sen näme diýýär? Ýa Dawudu inna ja'alnaka halifatan fil ard. Eý Dawud, bu da magamyna gat göründe. Ýa Dawud, eý Dawud magamy. Inna ja'alnaka halifatan fil ard. Siz seni biz ýeriň ýüzünde halife goýduk diýýär. Ha, ýeriň ýüzünde halife, şo biz ýeriň ýüzünde halifasy. Adam ata, halife-i ruý zemin, biziň-de her haýsymyz ýeriň ýüzünde Allah Tagalaň halifalarynyň biri. Ýa Dawudu inna ja'alnake halifeten fil ard. Bular magam, halifetullah biz. Wezipe näme? Fahkum beýnen nasi bil hak. Hak bilen adamlaryň arasynda, öz heleýiň arasynda, dostuň arasynda fahkum beýnen nasi bil hak. Hak bilen hökm et diýýär. Hop. Yzy näme? Nämeden gorkmaly? Ve la tettebi'il hawa. Hawa taby bolma diýipdir Hudaý Tagala. Dawuda şeý diýýär Dawut aleyhisselam. Pygambere. Ve la tettebi'il hawa. Hawa gelýär-de, namaz wagty ýatasy gelýär. Hawa şo. Namährem gelýär, gözledesi gelýär. Hawa şo. Mamla gelýär, ýalan aladasy gelýär. Hawa şo. Hak kep aýdylyp dur, inkar etdiresi gelýär. Hawa şo. Dost bilen dostuň arasynda Gürrüň düşýär, görýäň, dost bilen doganyň arasynda. Doganyňda tagsyr bar. Tarap çekdirjek bolýar, hawa şo. Şerigata ters içiňden näme tursa şo hawa şo. Ve la tettebi'il hawa, hawa taby bolma. Hawaň yzyna düşme. Näme eder? Netije näme bolýar? Feyudilleke an sebilillah. Allaň ýolundan seni gümrah eder diýipdir. Näme gümrah edýär? Itteba hawa hewes. Şondan Allahdan gorkmaly. Her etjek işiň aga bir otur-da pikir et. Şeý keplejek bolýanyň şerigata görämi? Ha? Goýjak filmiň şerigata görämi? Goýjak stolyň şerigata görämi? Barjak toýuň şerigata görämi? Geýjek egin-başyň şerigata görämi? Sakgal kiçeltmäň şerigata görämi? Şoň munda kiçeldýän wagty bar-da bir tutumda munda. Parh etmeýär. Salamlaşjagyň şerigata görämi? Şerigata görä bolmasa näme bolýar? Ve la tettebi'il hawa, hawa taby bolmaklyk bolýar. Oňa näme bolar? Gomrah eder diýýär. Ykbal näme diýýär? Ykbal nefsi to. Şu adam nefsi bar. Nefsiýelleri şu ynsanyň ruhunda Allah Taala iki ýagdaý goýupdyr da. Ynsanda ortasyndan bölseň bar şu ynsan özi şu eliň bilen şu eliň parh etýändir. Şu dodagyň şu ýarysy bilen o ýarysy parh etýändir. Bu gulaň bilen bu gulaň parh etýär. Külen adam öz parh etýär. Näçe gödek görsün özüni. Bu aýak bilen ol aýak parh etýär. Bu inçelejik o ýok biraz. Eý şu orta arandan bölseň bar adam parh etýär. Oň şu düşündirmesi üçin aýtýan, şuň sag tarapyna akyl, iman diýilýär, sol tarapyna nefs, şeýtan diýilýär. Şu iki zat bar biziň wujudymyzda. Feelhemeha fujuraha Sure we Şemsde gelýär. Allah biziň ynsanyň wujudyna goýduk diýýär şu ruhunda fujuraha telekeligini diýýär. We takwaha Hudaýdan gorkmasyny diýýär. Biziň wujudymyzda iki zat bar, dawa bar şu zada bir. Kad aflaha men zekkaha. Her kim şu nefsini ruhuny günäden arassalap alsa şo nejat tapyp. We kad khaba men dassaha. Betbagt ol adam ki şo günä bulaşdyrsa diýýär. Nefsi to misli şotur hutperwer est. Düýe ýalak ýawşap duran zat biziň nefsimiz bilýäň. Nefsi to misli şotur düýe ýalak hutperwer est. Hutperest we hutsewar we hutser est. Merdi şo awer zemamy u be kef. Oňa gaharlanýaň, höý, näme etjek bolýaň? Aňyrda dur, saňa näme? Bu ýer sen şu hakyňy iýjek bolsun. Näce ýakalaşýaň? He? Biri saňa sögse näce ýakalaşýaň? Biri saňa biehtiram etse näme ýakalaşýaň? Eýni şony nefsiňe ýakalaşmaly. Nefsi to misli şotor hutperwer est. Özüň bilen uruşmaly-la. Her kim ber hut niz ferman işlewan. Nefsi to misli şotor hutperwer est. Nefsiň eýni düýe ýalak ýawşap duran zat diýýär. Hutperest we hutsewar we hutser est diýýär. Öz diýenini etdirjek bolýar. Merdi şo, erkek adam bol diýýär. Awer zamamy u bekef. Nefsiň rişmini eliňe al diýýär. Ta şebi gowhar eger başy hazaf diýýär. Sen şu nefsiňi eliňe aldyňmy sen? Sen hudaýlykda adam bolýaň-da. Sen bihuda-da bolsaň Allah Tagaladan rişt tapýarsyň. Her kim ber hud niz fermany şrewan. Bir adam özüne bilip bilmän nu, mişewet ferman fezilet zikere. Onşa-da uruşmaly kim bilen? Özüň bilen uruşmaly. Nebsiň bilen goşmaly. Gözetmejek gözetjek bolýar, ýatyrjak bolýar. Hulasy şerigata görä amal etdirjek ýaly ýani. Şondan gorkmaklyk gerek ýani. Onda şona diýýär-de o-da, Hudaý Taala senden kabul eden zady we towfyk beren zady muňa çişme diýipdir-de. Edilmeli diýen zatlaryň oňa gaýgysyz bolma diýipdir. Edip bilmeýän ybadatyňy etjek bol, edip bileňe çişme diýipdir. Şol esli şi muttaky adamlaň öz sypaty şo. Hudaýlykly adam bir adamyň hudaýlyklygy çyn bolsa, näme etýä? Etýä, amal etýä, namaz jaýynda, sakgal jaýynda, şerigat jaýynda, hijap jaýynda, mährem, namährem, halal, haram, başardygyna togran kesipýä ha. Ýöne gorkýa, näme, kabulmyka, kabul dälmika? Bir adamyň ýüreginde şo jüre ýagdaý bolsa, tekepbur şol adamdan gitýä, hothahy gitýä, Menlik gitýä, gorkup gezýä. O hem näme diýýär? Şol adam sogap etmeden ýadam ýok adam. Kuran şeý diýýär şony. Wellezine yu'tuna ma ataw ol erkek zenanlar ki etmeli zatlary etýärler. We kulubuhum wajilatun ýürekleri gorkuda. Ennehum ila rabbihim rajiun öz Rablaryndan ýaňa öwrülip barjak. Ulaike has şo jamatyke şyhsporum gylyk-häsiýetleri bar. Gorkýanlar amal edip kabulmyka ýa kabul dälmika diýip näce ahlaklar bar. Ýusari'une fil haýrat sogap işe diýip beter musabaga berýärler diýýär. Ýaşýarlar. Ýusari'une la fil haýrat we hum laha sabikun beter sogap işe höwes diýip. Ýaltanmaklyk olardan aýrylýar. Näme diýip? Şoň gorkýar-da. Gorkup gezip ýör bilýäňmi? Sogap bolsa äkejek ýa. Emma bir adam gorkmasa näme bolýar? Bäş wagt namaz okaýar ýa. Hudaý täze minnet-de goýýan ýaly bilýäňmi? Şo ýaman bolýar. Her kim üç zady gowy görse diýipdir. Hawa. Dowzah şoňa diýipdir, bokurdak damardan ýakyn diýipdir-de. Oýsa rahmetullahi aleý. Her kim üç zady gowy görse diýipdir. Bir gawy iýmäň ýerinde, fakat gawy iýjek. Garnyň sylagy kän. Bir-de gawy geýmäň ýerinde. Aw dolanjak milletiň arasynda. We bir-de baýly bilen oturyşak diýipdir. Her kim şeýle üç zat bolsa, şoňa jähennem bokurdak damaryndan ýakyn diýip. Allah da towfyk bersin. İnşallah galanyny erte edip bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi berekatuh.